bir dağım migrasyada tanışmamy, prokuraturada tanışmamy, milisiyada tanışmamy, yolda tanışmamy. Bolly'den de solatlar yazıp o. Gayrat edin o. Yokurda Allah var. Allah'dan başka tanışım yok. Men Hudaý var. Türkmenistan 2018'den gaytdım. Birce milisiyada tanışım yok. Birce de dostum yok. Nemesi Sovet birine hak yollan gidin. Hak yollan gidin ve zakonu naruşat etmem. Hemme de qoğulur. Tanışdıydı, bilişdiydi, pulluydu, pulsuzda emirla, polmaya, plan etmem. O sizin pikirinizde olur, kelideki pikirinizde. Türkmenistan'da yeni bir adam baytılak geçin. Gayide, o prosto, обычный, ne, sersant, polisiya sersantı. Şon yalağım tanışım yok. Seya men şu durmuşuma, yeten durmuşum. Allah Taala'nın kömeği bilen ve öz hıcıwlugum bilen, öz gayratım bilen giyeceğini yatman yettim. Da Moskva gelem, inanmarsanız o bir sumkocuk bilen gelim. Cümde pul yoktu. 18 adam bir komutda yaşadı. 18 adam bir koy kömestali adam o yattılar. Gündügüm 3 mi 4 dolar şöyle uğraktı. İnanmarsanız o şıp oğurlan yadı. Eşim oğurlan yadı. Özbekler, Tacikler, Kazakların yaşadım. Günne oğurluk, günne bir dağdan ihtiyaç. Şu an men şamakal Allah'tan şunlar bir saman toraytına o diyadım. Men görünüm var Allah Teala köpüğünde görkülmesin yönü. Şu dereceye yetenim men bira Allah Teala munda bir şükür. İkinci bilenim özüme şükür. Hiçbir tanış biri bir zat bilen kömek etmedi. Eğer de tanış bilişdiğini de mesela pul olmasa plan etmem. Şu bir zat düşündüreyim. O kedin kelleňindäki problemi da eger de siz durmuşda birde kazanjak bolsaňyz tanış biliş gerek gel. Şuň bilen kazanyň, şuň bilen. Galan da adam Allah Taala'nın ýoluna goýun. Hemme de gowular. Kellede pikiriňizi ýetkezseňiz durmuş ýetkeýär, inanmarsaňyz. Думай богатей kitap baýyň, совет beripdim şu kitabı. Ya da подсознание может dip kitap ba, şu kitabı совет beripdim. Durmuşyňyzy ýetkeýär şol. Ýöne şonu sovet berinde de açıp kitap okuyacak adamım ağzın araňynda az da sebebi häzir men meselem şu görýän widiany talepler ýa-da ýaş olanlar ýa-da ýaşullar görýänmiz. Emese 100 dolar berjek ýa-da 1000 dolar berjek şu kitabı okaň diýin. Yatman bar şonu ýat tutup okarlar. Ýöne şoň güýjüni düşünýärler eger de şol manysini şu kitabyň düşünüp okasalar, eger de şu kelleň beyni şeýle bir başga derece al aýry bir galaktika bir şonu bir düşünseler dünýäň ahly baýlygyny gazanyp bolýar. Meniň sabiatym zakonlar şahat etmäň, politika goşulmaň, arkada şöhrat diň hemme de gowular. Galanda adam meni bir adam aýdyn. Hiç açan hiç kimin ýoluny geçmäň, zakony bozmaň, politika goşulmaň, ina meniň sabiatym. Canıňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Elmi dama, ýene bir adam aýdyn. Elmi dama özüňiz diňe özüň hiç kimden kömege garaşmaň. Bir Allah Taala bir özüňiz bolly. 2010-njy ýylda men ikinji kursa okap ýörkän. Türkmenistanda şeýle bir gyýdy gowy ýadym da aýlardy. Ýetem owadan men pikirýärdim 20 emmi dost olundam klassdaşam köpsi 20 ýaşda ölenenler köpsi. Ondan biriniň toýuna giden ýagtynda da özüň ölenesiň gelýär. Ýani şo doýuny baştan geçiren tiňin köpýüňet. Ot ýamur 21 ýaşymda ni gece uğradyan uyuduğunum bilen udaçılığı var ya ilk ay oğuydum öyle böyle uğrat diye tamam atkaz veriyordum. Şu istoryanı neyim için caydıp beriyordum. Belki videomu şumat aylar görüyenler belki уже davno durmuşa çıkanlar. Men 91-nji ýyl, ol 92-nji ýyl. Kimine Lahutada yaşadı. Belki görýändir şumat men näle derejelere ýetdim. Meselem özüm pikir edýän şumat. Şumagal ölenim bolsam şumat men уже 15 ýaşly, başy 13-14 ýaşly oglum ýagydym bolmaly. Indi
biznesin sırrı badan şön bir dadın bir meselem bayamak üçün bir dadın yitirmeli ýa şol. Men pikirimçe men şol durmuşumyň men ýalak türkmen bolunjukly ýa-da men klassdaşam meselem öýlenem bolsa men şamahal biznes kurdum da. Ne diyecek olan adım? 15 yaşlı ya da 14 yaşlı oğlum bilen gyjagaşym bolsa şumat belki beğenirdim, belki gonardım. Yani inşallah Allah Taala'nın emmi kişi öz durmuşunu, öz yolunu veriyor da oturup kıynanatına geliyor. Bir taraftan elinde milyar dolar başlı neçe milyon dolarlık kampanyan var. Ne son tipi haytın taylardan da durmuş çağa maşgalılık ya da kampanya. Şunu komentarda özün bilek geçin. Men diyecek olan adam näme şu umuman şu videonun sonu. Ýerde men şuňa öýlenem bolsam, şamahal aýlar bilen durmuş kuran bolsak, şuňa da senin şu çağımız bolurdy. Belki de biznes olmadı. Belki de men Türkmenistan'a galardım. Ni ikinci adayım bolsa biznesim var şuňa o milyon dolarlyk habarat edýän. Oturup pikirdiýän şuňa çağa ýok da men 3 ýyl bäri öýlenen. Allah Taala bermejek bolsa da sonu maňa ýazgypda ýazylmadyk bolsa ýok da şuňa ýöne biznes iş ýap gidip dur. Arasynda oturup pikir edýän näşdatlar näme üçin bolýar? Näme sebäpden bolýar? Ýöne şu soragyň jogabyny hiç tapyp bilemok. Şoň üçin janyň sag bolsun. Garanda adam Allah Taala'nın özü kömek eder inşallah. 1200 zayafka geldi. 1200 zayafka okuwa geldi. 1200 gözüňe getirýän nesip edenden 1200 adamdan 50 adam soňky konkursa etilendi. Şu 50 adamyň içinden nesip edenden şu gün konkurs sekotdeşlik egzamin bolýar. Online meniň işgalem mugallimler allyk egzamin online geçirýär. Nesip edenden mätäç sagajyklary, mätäç oğlanjyklary we gyjagaçlary sözümde durup inşallah Россия Moskva şäherine okuwa getirmek planım var. Allah can Hudaýjan meniň goýun maksatlanma we meniň goýun pikirlerim şol ýerine ýetse men şol gaty goýandan gaty begenen. İnşallah mätäç sagajyklar we bilimli sagajyklar gaty görmäň ýöne meselem islegeden 1200 adam ýöne köpsi men çağam şunu ýa, men çağam şunu ýa. Şuda düşünürk geçeýine bilim bolmasa kynany meselem men okuwa getirdim. Şu çağan ors dili bilen ok ýa-da kompýuter bilmese, egzamini başlangyç geçip bilmese kıyna hemmesine de kömek edesin gelýär. Ýöne ýanky diýişiň ýalak has mätäçe kömek etsem inşallah janlary sag bolup we şolar Türkmenistana gelecekde koşar diýip umyt edýän. İnşallah Россия döwletine Moskva şäherine okuwa getirip nesip bolsa okutmak, bilim bermek, iskusun intellekt barada IT tapaklar, finans barada tapaklar vermek, okuw jaýlaryna, ýokary okuw jaýlaryny tanmak uly arzularym bar. İnşallah janlar sag bolsun, görjekleri gowy bolsun. Şu gün isinliklerliň olanjyklara gyjagaçlara goýarlajan iň mätäç, iň bilimli olanjyklar gyjagaçlar şu gün nesip edenden egzaminler tapşyrsyn. Özüme biraz gala diýän, belki bolarum şunu ýana gala diýän. Kime jaňa dilen bolsa komentarda bilek geçersiňiz, maňa jaňatdylar şu gün egzamin diýip bilersiňiz. Jaňyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun inşallah. Yani bir talepler yetiştirelim, güçlü talepler. Esselamu aleyküm. Hemen assalamu aleyküm. Yeni bir geden şu sabitiyetine bolle egzamin geçirdik. Yasası qoğlançıklığı gıydarsalarlık. 3 tane qoğlan, 1 tane gıydarlık. Yine de bir niyetim var.
4 kıyıt almak, 4 sana kıyıcağız, 4 adam almak, şumat yine 4 sancak kıyıt almak. 18'den 28 yaşa çeyini ors tili bilýän bolmaly, biraz kompýuter bilýän bolmaly, höwetini okujak bolmaly, Moskwa gaýdasyny gelýän bolsa, egerde ulardan bar bolsa, ene taňyzy goýberýän bolsalar, men sizi sabisiyetini alıp, sökotda şygalyp, okuwal gaýdaryn, etip bolsa puluňyzy töler, ýatjak gerňidi, 2-3 gün, 3-4 gün üniversitede okardyňyz, galan günleri bizim ofisimizden, ofiste komanda işleýärler. Ofiste işläýärdiňiz. Arasy iş hem okuw hem praktika. Okuw praktika. Şoň üçin 4 sancak gyz. Aşağıda telefon numaralarını ya da plus verilek için telefon numaralarını yazman ya da yazın sapşenya yazın TikTok'un sapşenyasına direkte benim işgalim cevap verirler. Yine buradan baytalyan 4 sancak gyz 18'den 28 yaşa çenli Rus dili bilmeli, kompüter bilmeli, okuyacak niyetiniz bolmaly. İnşallah men Türkmenistan'a yine biraz koşandım hoşmak isteyen. Koy alacağım da menin ediyen işlemi işlemi bilim verene Allah Teala gowurs berýär diýär. Şoň üçin bilim vereni pul berenden bilim verenin şol has sowaplysı diýär. İnşallah ak yüregim bilen kömek etmek isleýän. Komentarda ya da direkte ýazyp bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun. İnşallah ýetim ya da iňmätäş gyýjaşlara kömek edip teşebbüs okutmaga, Moskwada okutmaga planım var. 4 sanık adam aldık, yine 4 sanık adam almak niyetimiz, planımız var. Hem de çıktıcılarını inşallah bir menefim özü çeker. Canınız sağ olsun. Hemmenize selamun aleyküm. Assalamu alaikum doğanlar ve kardeşler. Boşluk, teyadelik, şu icanı tanışını dinleyen. Liverpool ayetinde ofis açtık. Ofis, call center, yani orşu bizim online tartışlamada cevap veriyorlar. Vkontakte, Instagram, şu tayda asıl oluncuklar ve kıyıcağışlar şumat iş aliyat. Orasını bilmeli, kompüter birazcık bilmeli. Şeydip yavaş-yavaştan Türkmenistan'a koşandığımızı koşmaya yine devam ediyat. Asıl iş nämede? Bizim Vkontakte'de 280.000-270.000 sana patbeşikli akkauntumuz var. Şu tayda online satış etmeli. Asıl yine de uslovyan ayıp geçen kim gerek bir de. Yaş oluncuklar, kıyıcağışlar Rusçası, İngilizce gerek gel. Rusçası, kompüter bilyen bolsalar bollu. Ofiste işleýäňiz, ofis saat 9'dan saat 9, irden saat 9'dan akşam saat 9'a çen işleýär. Ýöne 2-3 smena bolýar, smenli iş. Aylagy gowy, online satış, agyr işdäl, samaglamda ýuwaş-ýuwaşdan koşandym. Näme üçin Levapda işin girseýin oluncuklar, gyýjaşlar bar. Bizim kampaniýamyzda uje işleýärler. Şoň üçin Levap. Indiki etrap bolsa, vilayet bolsa Mari, ondan soň Daşowuz, ondan soň Balkyna ýuwaş-ýuwaşdan koşandym goşarym. Ýuwaş-ýuwaşdan iş ýerde ödörüm. Şoň üçin janyňyz sag bolsun, görjeňiz bolsun. Kommentariýada nomer bilek geçen, şo nomere janadan ady edýiz. Çarjowda ofise barıp sabisiyetini sökotda şyk geçip bilersiňiz. Ýene de bir geden bilek geçen kommentariýada edýiz. Şo taýyň başlygy, şo taýyň rukovoditeli şol iş alýar we şo taýda uje özü sabisiyetini geçirýär. Janyňyz sag bolsun, görjeňiz bolsun, ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistanyň ekonomikasyna goşarym. Step by step diýişine barýar. Menden we sizden Allah razy bolsun. İnşallah iş yerleri şey edip durup duran.